Kerim, öz kardeşin erbet goşukdan okap berende halamasaňam gow diýip ögdüňmi? Hawa. Yaramaz ennini düzetmek üçin görüşüp gördüňmi? Hawa. Sal jogap bermeli. Umum ýaşaýsaňda, ýaşaňda başgalara iýdirmelik üçin naharaň bukyp gördüňmi? Hawa. Temremekden gorkýanmy? Ýok. Sen prinsipial adammy? Ýok. Gyýdan gymmat baha towgadallyňmy? Hawa. Seni feýmedik gyýda aşyk bolup gördüňmi? Hawa. Özüňe gaty erbet kim maha garadyňmy? Ýok. Hawa. Hawa. Haýsydyr bir şahyryň goşgusyny köp ýolap ýazdyňmy? Hawa. Agyz burnuňy gyp-gyzyl edip puwdan ilk gördüňmi? Hawa. Gyýdan şarpykdatdyňmy? Hawa. Ýok. Ýok. Arık bolsun o. Ýok. Hiç. Meşhurluğu yitirmekden gorkýanmy? Ýok. Kärdeşligiňden zynyň almaýanyň bamy? Hawa. Kino görüňde aglap gördüňmi? Ýok. Gymmat sowgat berip soňundan ökünüp gördüňmi? Hawa. Köpçülükde eşigiň üçin utanyp gördüňmi? Hawa. Aýazaba ananýanmy? Ýok. Suratlaryňy paýlaşmakan renk berýänmi? Hawa. Öz ulanmaýan zadyň reklam etdiňmi? Hawa. Näme bolady? Aýsy. Ayda aýdy bolanda bora. Doğru kadar ýok var. Gowdora ha? Kiçikde bolýar. Ardan alan eşiňe plan salym diýip Allah gördüňmi? Hawa. Saňa goşgu senlikde Kerim diýdilermi? Kängedik. Hawa. Blogerler hakdaky pikiriň pozitiwmi? Ýok. Garramakdan gorkýanmy? Hawa. Ýanyndakylaryň gurrungyna üns bermedik tarap ýönediňler gördüňmi? Hawa. Instagram accountyny döwmäge finançdylarmy? Ýok. Senin pul alyp ýygyna bermän gördülermi? Hawa. A sen birinden pul alyp ýygyna bermän gördüňmi? Ýok. Bir goşgy ýazyp soňşon ýazanyňa utanyňmy? Hawa. Liftin gelmegine howlup knopka iki çükerek basýanmy? Hawa. Özgörleriň sen hakda pikir sana gyzyklymy? Hawa. Gizelerine turup naharyýanmy? Hawa. Kursaş dostlaryň içinde, ünsveren Kerim kursaşlary. Kursaş dostlaryň içinden bir zat aýdasyn gelip ýöne gaty göräýmesin diýip aýdyp bilmeýän kursaş dostlaryň barmy? Ýok. Gönü diýendirmi? Galsty gowdan bilýänmi? Ýok. Gazyna bişip duran nahara çörek gatyryp ýeme halaýanmy? Ýok. Soraglaryň hemmesine diňe dogry aýdyp jogap berdiňmi? Hawa. Berekeler.